Salam, hormatly vatandaşlar. Şu 18 septembr sentyabr hepdäniň 6-njy güni. Men ýene siziň bilen Murat Gurbanow. Men şu ýokdaşymda siziň bilen Pobeda ýa-da temamma Pobeda ýa-da ýeňiş atly kolhozyny adamy koronavirusdan näçip ölýärler. Ine şu barada gürleşik bolýan. Şunu gürleşip başlamaka men bir size maglumat berdim diýär. Ine Ýewropada koronavirus keseli egerde bir kesellese keseli bilen şu Ýewropada saglyk saklaýyş gurulugy nähili ýa-ni hereketler edýär we nähili şu adam gorýar. Ine men ötün güni 16-syna 16-syna ýerden test geçdim. 17-sine Amerika gitmeldim. Ýa-ni protestor geçirmäne test etdimde mende koronavirus çykdy. Maňa sürpriz boldy ol koronavirus testi geçende ýa-ni çykdy. Anan man ýene bir test geçdim. PCR diýip onu da çykdy. Ine şol testler bolan soň bir näçe sagatdan entek rezultatlary elime almakam maňa jan etdiler. Ýa-ni saglyk goruş gurulundan. Şuraya düşündirdiler, sizde koronavirus, siz gorkma, onun bir nimesi yok, size temperatura barmy, hal ýagdaýyňyz nähili, dawleniýaňyz nähili, şulardan sordular. Menem diýdim, hiç ýa-ni simptom ýok, kellem aýlanok, ýa temperaturam ýok, hiç ýa-ni agrayan ýerim ýok, men bildirenok diýdim. Vaksinanyň urlanmagy sebäpli siz 10 gün izolasiýada bolmaly. Hiç öýüňizden hiç çykmadylar. Şu 10 gün içinde egerde size produkty alyp gelmäne adam bolmasa, onu size bir adam ugrudar, şol adam size produktları getirer. Ýa-da siz Drive'dan ýa-ni internetde zakaz edýän magazyna baranda şo ýerde ýa-ni Drive'dan magazynçy çykaryp produktdan ýükläp berýär, şo ýerde töleýän, gaýdýan. Ulu bir kommersiýa sentrda şuraya Drive diýen bir servis bar. Ondan bolmasa dastavka edip bilersiňiz diýip, ýa-ni şertler berýär. Özüň taýlayan gaýdy şert taňa laýyk bolsa, şoňa görä hereket edýän. Bundan başga saglyk goruş ýa-ni gurulugy maňa düşündirdi. Şu yaramayan ýagdaýyňyzda nähili bolup geçer şu koronavirus, näme etmeli, ýa-ni hemme bolup geçjek zatlary öňünden düşündirdiler. Öňden maşalda hemme test etmelidiler. Test etdiler, diňe menne bar, orada ýa-ni koronavirus ýok. Diýmek, size hiç ýa-ni ağırma, siz götürücü şu koronavirusy götürücü size ýeňil formada geçer, ýöne siz adamlary ýa-ni şu keseli, ýokunç keseli geçirbilersiňiz diýip düşündirdiler. Şoň üçin izolasiýada durun, öňüňizde de maska giyin, ýa-ni maşalaňyzy kesel geçirmäň, özüňizi izolasiýa edin diýip düşündirdiler. Ýöne gerek bolsa daşyna çykyp bilersiňiz, şo ýerde de ýa-ni protokol we ýürüýdi, sanitarny protokol we şoň esasynda özüňizi adamlardan daşrak saklaň we şertlerini düşündirdiler. Bundan başga öýlüňizi dezinfeksiýa edin, şo ýerde howasyny çalyşyp durun, temperaturany barlap durmaly, özüňizi maşalaňyňyzy egerde temperaturany bolsa şu nomra gastroşna jan edin, 15 minut galandan bir gelir, ýa-ni tiz kömegini eder diýip ýa-ni düşündirdiler. Soň maňa ýürüýdi bir wraç uratdylar, ýa-ni doktor. Gelip gitdi, men dawleniýam hemme ýerim ölçäp, düşündirip gitdi. 6 gün näpsiz ýa-ni beýleki adamlara şu ýokunç keseli geçirip bilerdiňiz, 6 günden soň siz geçirip bilmerdiňiz, sebäbi inkubasiýon periodu tamamlanýar. Hiç sady gaýry etmeň, ine meň nomerym bir zat bolsa, men ýetip gelen öýüňize diýip ýa-ni düşündirip gitdiler. Ondan başga kimler men gatnaşan bolsam, soňky ýa-ni men testimde 9-ndan 16-syna çelli men keselläpdir diýip belli bar eken. Ine şo ýerde kim bilen gatnaşan bolsaňyz, ýürüýdi formular berýärler, şonu doldurup şolu iýermeli. Men onu telefonuna aýtdym, onu doldurdum. Kim bilen gatnaşdym ýa-ni şu koronavirus türgünüşükde boldy. Diýmek, şu türgünüşükde şol gelen adamyň spisigy bize bar, onu hemme waktinadan geçen, ine şol adamı bir her birine jan edip test etdirip şo ýerde barmy ýokmy, egerde koronavirus bolsa onam izolasiýa goýup, ýa-ni koronavirusyň bar ýerini izolasiýa goýup diýerler, ýaýramaz ýa-ni. Ol bir
elementarna logik tarapyndan şu kesele karşı bir ütköşük bir protokolla elementarna protokol. Inni ondan başka bana haýyş etdiler, apteka barym, şo ýerde paracetamol, şu dermanlary alyň. Ütköşük dermanam ýok, sebäbi mende ýani hiç sabym agranyň. Şonuň üçin paracetamol alyň, temperaturam galsa ýani içersiňiz. Temperaturadan barlap durun, birden galan ýagdaýynda bilejem, edin 38 ýardan geçen ýagdaýynda. Soň maskalar alarsyňyz, ýene dezinfeksion zatlar alarsyňyz, ýani kimik produýlary, ona muht. Barp SMS okudyan sana berýärler şoňa. Ona amallyk. Bundan başga da sana saytdan ýürüte nimeler mesajlar gelýär, şöyle düşündürüşler berilýär, e-mailyňa, SMS-iňe, telefonuňa. Umuman hemme tarapdan informasiýa ugrundan we etmeli hereketler ugrundan we kömek ýani preparatlar ugrundan hemme zat muht gaty wagtda size berilýär. Beýerde sizin ýani jogapkärçiligiňize bagly hemme zat izolasiýada bolmaly ise siz özüňiz düşünükli bolmaly. Ýani kanuny boyun eğmän gidip restoranda oturup olar ýani ýokunç keseli bilen ýokunç keselerini geçirip ol ýalda etmeklik bir näme diýsem kanun bozmaklyk. Şoň üçin her kim öýünde oturýar, şonu diýär izolasiýany dostuna jaňa diýe bagşlan, men izolasiýada distansyda. Şu ýaly zatlar beýerde talyp oruç sistematy geçirýär. Egerde keselen ýagdaýynda. Men formam ýeňil, men bir erwet mysal hökmünde ýöne agyr formalary ýani mundan beter seredilýärdi. Doktor ýerilip günne bağladyp, doktorlar gelip gerek bolsa gaty çat ýagdaýda reanimasiýa ýa-da hospitalizasiýa edýärler. Şoň üçin şu tarapyna şu sistema gowy işleýär. Ünsürüm. Fransada 70 milyon goly adam ýaşaýar. Egerde şu 70 milyon adamın içinde şu sistema efektivne işleyen olsa, onu Türkmenistan'a galan 2 milyon 375 bin adam için näme şu zatlar gurmak gaty bir uly bir derejeli iş mi? Näme Türkmenistan'da şu elementar zatlar edem. Näme Türkmenistan'da adamlar koronavirusa karşı näme görüşmeni bilmeyen bir topar betbaççylyga sebäp bolup apteklere gidip nowatlarda çörüň ýerinden durup ýani başga bir nowatlarda pulo dermanlara durup şu ýokunç keseli mundan beter ýaradýarlar. Näme Türkmenistan'a saglaý goruş ministrligi ýokmy? Niýe derdi? Ya Türkmenistan'ın öňüne ýalan watan programatyna görä giýje uny işläp gelýän milli liderini niýe derdi? Teada gurulun komisiya, koronavirus aşı görüşýän, näme şuraya sistemany goýmak uly bir ütköşük mesele mi näme? Elementar mesele. Egerde Türkmenistanyň saglyk goýuş sistematy işlemeýän bolsa, men şonu suwd etdim işlenmekden. Onu ministrligi düýbünden daratmaly. Näme gerek? Onu tolku ýok ondan. Hiç netije ýok. Gaty çat ýagdaýda her vilayetde bir 10 adamdan 20 adamdan gruppa getirip, ekspertler getirip, ýani banitalarda işledip, ine Türkmenistany agyr ýagdaýdan, epidemiýanyň ilkinç delta iň agyr ştamyndan, ýani variantyndan çykaryp halat edip bolýar. Näme edilen okşamatlar? Kyn mesele däl. Hytaýdan spesialist getir, her vilayeta, Orsetden birini getir bir vilayeta, Ýewropadan bir vilayeta getir, ýani İsrail'den getir bir vilayeta. Öýlerine gerek galanna edýärler. Näme her vilayeta, her ýurtdan getiribem, ýani şu vilayeta gorap bolan. Gorap bolan. Türkmenistanyň prezidentine bu zatlar gerekli. Şonuň üçin komisiýam dördüldi, ýene bir zat plan edilýän zat ýok. Ol edilýän zatlaryň ýani ýokardan görkezme berip aşağı baranna pytrak gidýär. Şonuň üçin biziň halkymyz ýöne ürküp oturyp. Men şu zatlar düşündürüş üçin ýani Türkmenistanyň Saglyk goýuş ministrligiň bir mysal hökmüne aýdýan,
Ine şuryaly elementarny zatlar bilen bir topar adamy ölümden halat et bolýar. Ine şonu etmän soň Türkmenistanyna delta iň agyr ilhinç ýa-ni çalt ýaýrayan kesel ýerak gidýär. Men açyk informasiýa beren şu delta variant boýunça Türkmenistanyna koronawirusyň iň ilhinç görnüşi Indiýanyň delta görnüşi bar. Koronawirusyň görnüşleri köpdür. Ine mysal üçin Angliýada alfa görnüşi, Afrikada beta görnüşi, Indiýada delta görnüşi. Ine şu delta görnüşi bize geldi. Ol häzir bütün dünýäde. Türkmenistanyň ýagdaýy ýaly başga döwletlerde de koronavirus bar, delta görnüşi. Ýöne başga döwletlerde saglyk sistemi işlen soň onça adam ölen bar. Bir ünsürim 500'den 1,5 milyon adam bir gün ölýär Türkmenistanda. Şoňa iň belki 500'den alsam 500 adam bir bolýar. Bir günne bir owa ýitirim bolup gidýär, ölýär. Ölýänlerim dogun garyndaşan. Olum bir owada däl, ýa-ni Türkmenistanyň hemme ýerinde. Türkmenistan hökümeti şu wagt şu ýagdaýda hereket etmese o hökümet näme eder? Hökümet däl o. Banditler. Özünü hökümet diýip bizim hökümetimizi basyp alan banditler. Şu hökümetdäki wezipelerini basyp alan banditler. Saglyk Oruç ministrinden başlap kabinet ministriniň hemme wekilleri we Türkmenistanyň prezidenti ona manipulasiýa edýän türkmenler Kezzap Hramov. Ine şu banditler. Ine şu delta keseline yine delta variantına yine qaytyp gelir. Şu delta varianty alfa variantyndan alfa varianty Angliýanyň iň agyr variantyndan ýa-ni 1,6 gerek ýokary ýa-da 60% güýçli boldy. Egerde Angliýada mysal üçin 10 adamdan 3 adam ölýän bolsa, onu şu delta keseli bilen 10 adamdan eýen 5 adam. 60% ýokary. Şu delta keseliň netijesi ýa-ni diňe kelle agry ýa-ni bokurda däller, käwagt şu zatlar bolmanyny biler. Temperatura ýa-ni açyk soğuklama bar, burnundy kırýar. Bizim o sezonly soğuklama grip diýip gezip ýörüs, ol hakykatan bolýar. Hakykatan delta. Käwagt aşgadan agtyrýar. Onsoň birden ýa-ni demalyşyň ýa birden öz hal ýagdaýyny dawlaýan alyp erit bolup gidýär. Şu ýaly şu keseliň simptomlary intek doly öwrenilmedi. Häzir öwrenilip bolýar. Şoňa garşy Pfizer we AstraZeneca gowy ýa-ni görüşüp bilýär. Pfizer 88% çelli gorap bilýär alamy. AstraZeneca 60% çelli. Şoň üçin waksina etdirmek gowy zat, ýöne gowy waksina we onuň şertlerini ýa-ni iýdiler hormatlap şertlerini ýa-ni ünsürip waksina etdirmeli. Egerde sizde koronavirus bar bolsa, ýa-ni soğuklama ýa-da temperaturaňyz bar bolsa ýa-da demalyş problemaňyz bar bolsa, onu siz gutulmaly. Gutulan zaman 3 ay ýa-ni period berilýär, ondan soň waksina sanjy edilýär. Ondan etdirmek diýmek agyr kesel gidip durka ýa-ni ikinji bedene ikinji bir problema döredip onu has agyr ýagdaýda sanmak bolýar. Şoň üçin ikinji waksinadan urunla adamlar ölýär. Diýmek urun ýa keselleri bar, ýa allergiýasy bar şol waksina ýa-da urun dawleniýasy, sahary ýene bir topar eýýän problemler bar. O problemanyň üstüne täze problema goýup ýa-ni adamlary helak edip ýa ölýärler ýa-da zordan ölüm bolup çykýarlar. Indi biz ýene de koronawirusa gelelik Türkmenistanyň içindäki. Yine men mysal getirin şuňgurlaşdym. Mariýanyň Pobeda kolhozyna bir adam bir näçe gün ozal agyr ýagdaýda bolnisa düşdi. Ol birinji sanjyma, birinji ukola ýa-ni 15 milyon төлedi. Ama ukol etdiler, ýagdaý gowulaşmady. Soňra ýa-ni lukmanlar mundan 30 milyon dilediler. 30 milyon manat ýene төлedi, ikinji ukol etdi. Onu da gowulaşmady.
Ondan soň yine 60 milyona iň soňky güýçli kolu ettirip muny ýa-ni gowlaşdyrjak bolup Lukmanlar onam etdiler. Ondan soň bolmady, ol adam öldü, görüldü. Ine dün akşam şonu pakete salıp o diýje oğluna gün jaýladylar. Ne adan çıkardılar, ne ýa-ni onu Türkmenin, musulmanyň nimeti boýunça ýa-ni hormat goýuldy. Ine şu ýaly koronawirusyň bardygyny gizläp, hiç kime aýtman, pakete salyp ýa-ni gömdüler şonu adam. Gaçat ýatydy. Akşam ondan soň bolmak. O diýmek näme? Türkmenistanna sen janyň bir köpügi diýen. Unutmaň. Türkmenistanna ýaşajak bolan 60 milyon türkmen. Ya 15 milyon ya 30 milyon. Türkmenistanna öýle milli lider diýen bir haramzada giraýynşik. Türkmenistanna itleri şekillerini gurup, itleri köşkleri gurup bu adamlar ölüp durka muht servis ýa-ni Sağlyk goraş ministri muht derman berip muhtçular seyretmeli zatlar etmen bulardan pul alıp pulanan soň adamlar ölýär. Ine owadan şol owadan adamlar aýdýar. Pobedada. Margaret'in Pobedasından aýdýar. Murada 60 milyon, ine 105 milyon berildi, şol adam öldü. Onu ýaly adamlar köp maşinlaryny satýarlar, jaýlaryny satýarlar. Şu çağlaryny ýa öýlerini gutuldurjak bolup. Ama maşynyň jaýy bolmadan ýani. Mana da biz näme delýär? Gaty ýelgen ýagdaý, gaty kyn ýagdaý. Puluňa da öýlerini ýa-ni gutuldurjak bolsaň, olan bir mesele. Eger pulun da bolmasa, bedeniň seni ýa-ni çykaraýmady şol agry ýagdaýdan çykyp bolan. Şonuň üçin şu Türkmenistanyň ýagdaýy koronavirus meselesi biz boyun almasak koronavirus bar diýip biz hiç wagt şu ýagdaýdan çykmadyk. Ine ýene bir misal Pobeda kolhozyna diň koronavirus den o ýerde epidemiologik ýagdaýy gaty. Şu ýerde Sowet Soýuzyna gurulan kanallar we kanalların gapdylyna musurlar dökülip, suw ýerip, musurlar porsap, bakteriya, viruslar dörep, olum todan bilen uçup şu ýerde adamyň dem alşyna täsir edip, adamlar ekologiýa tarapyndan ölkün bolýar. Adamlar bilenok nämeden ölýän, öýdemi? O ýerde sanitarny epidemiýa situasiýa, ýani gaty agyr. Onu barlayanam ýok, izarlayanam ýok. Onu barlap, inspeksiýa edip, ýani identifisirat edip, gaçat ýagdaýda hekimlige ýani görkezme berip, hekimlikler şonu etdirmen, hekime paraxor. Ol adamlar bilen iş ýok. Öz paraxorlugyny edip, ine şul öz oturan ýerine seyretmen adamlar ölküde bolýar. Ine şul sistema işlänýär. Sağlyk goraş sistema ýani ministerstva we onuň ýani gurulmalary, edaralary we sanepidem stansiýaň sistema hiç çalışmıyor. Bir ýerde biznesler açaýsan, Hudaý saklasyn üstüne ýaýýarlar şular sanepidem stansiýa, pajarlyklar, salgytlar, ýene bir näçe gurulmalar, edarlar ýaýýa temin pul almak üçin. Ýöne hakyky problem bolanda bu ýok. Şu ýaly Türkmenistanda döwlet dolandyrylany. Türkmenistanyň prezidenti öz maşgalatyny dolandyrýar, öz ýegenlerini dolandyrýar. Näçinji aýaly, her aýal bir ýerde bir bardak etdi, öz maşgalatyny, öz ýegenleri muze etmän ýöne paraxorçylyk edip, ýani kezapçylyk edip, Türkmenistan döwletiniň hemme gurulmalary, edaralaryny, fabrik zawodlaryny ellerine aldylar. Rekret saklap durlar. Normal döwlet näme oňarsyn, bu bir ukypsy giraýynşik. Aýdym aýdýan, halk ölüp durka çärleri geçirip, ýani gurulşyk biznesini dowam edýän. Türkmenistanda hiç wagt bir günne 500'den 1,5 milyonçel adam ölüp görýän. Tarihte bolan okşalardy. Ine bolupdy. Türkmenistanda bir aýda hiç wagt diýmedim diýenne, ýani 20 000 adam ölüp. Ine bolupdy. Hani milli lider? Hani Ýalyn Watan programmanyň giýje ümidi edip öýüni, ýani öýüni jan talyna seyretmeýän işläp gelýän bir milli liderimiz. Haramzada Berdimuhammedow.
Hani bolmaz. Özünü gorar, maşgalatyny gorar, gerek bolsa İsrail'in doktorlary Amerikadan, ýa-ni Ýewropadan getirir bolýan, halk bilen iş bolmaz. Şoň üçin bu geň görmeli zat däl, ine şu zatlar bolup geçýär Türkmenistanda. Победа kolhozy Marvel aýatynyň statistikasy, ölüm statistikasy boýunça birinji ýerde barýar. Ýaman ölüm köp şurada. Şoňa diňe koronavirus däl, epidemiýa ýagdaýy, ekologiýa ýagdaýy gaty agyr bolan 2 san, 3 sanga sebäp bolup adamlar ölüp gidýär. Adamlar käwagt düşünme olmaýan ölýär. Mysal üçin ine bir düýün gowrul bir aýal ýaşaryny ölüpdir. Çagat bolmaly ine. Gatçalt wagtda ölüpdir. Çagat bilen. Ine şu ýazatlar bolup geçýär. Pobeda kolhozundan. Ýöne Pobeda kolhozynyň ýa-ni hal ýagdaýy we koronawirusyň bolup geçýän ýagdaýy diňe Pobeda däl. Türkmenistanyň hem günjeginde. Gynata. Käýerde gaty güýçli, käýerde pes ýöne hem ýerde delta bar. Häzir indi dördüncü wa dördüncü tolkun ýa-ni gelmeli. Onuň Türkmenistana gelir. Bizim saglyk boruş sistemamiz ýok. Bizim Türkmenistanyň özüne prezident diýip Türkmenistan basmalarının bir kezzap ve onun kezzap hükümeti bize hüküm etmez. Şoň üçin bizim öňümüz gatgan. Hormatly vatandaşlar, men size näme üçin şunu duýdurýan? Sebebi daşynda adamlar Türkmenistanyň içindäki bizim garyndaşlarymyzy kömek etmesek bizde alaç ýok. Biz şunu hem ýerde ýaňlantyrmaly. Şu Türkmenistanda Covid'den adamlar köp ölýär. Ýa-ni epidemiýadan, ekologik katastrofadan adamlar ölýär. Ulan gidýärler. Hemme ýa-ni danlary statistikany gidýär, takýarlar. Ay tozundan ölýär, ýa-ni böwrüniň problemasy bar, ýene ýöne anlap ýerler. Şoň üçin ýalan hökümet däl. Banditler. Indi ýene gaýdyp gelelim Türkmenistanyň. Men bir Berdimuhammedowa soram. Men Fransada oturup şu zatlary bilýän, siz şu ýerde köşküňizde oturup, ýani Marvel aýatynyň arasy diýsen bir 400 kilometr. Şu ýerde bolýan zatlar bilen. Näçip Marvel aýatyna, Ahal vilayatyna, Lewap vilayatyna, Daşly vilayatyna bolup geçýän koronavirusdan ölüp gidýän adamlaryň statistikasy size gelibem hiç edemem. Etmeli adam bir ullat der. Ine mysal üçin siz 20 milyon birinji kömek aldınız Amerikadan. Koronavirusu garşy görüşmek üçin 20 milyon ýa-ni berildi. Men hata etdim. 60 milyondan manatdan ýa-ni her adama berin ýagdaýymyzda 5 milyon adamy ýa-ni agyr ýagdaýdan çykyp bolýar. Size bütün dünýä gurulmalarından ýüýte 375 milyon dolar verildi. Ýene bererek. Koronavirusa garşy görüşmek üçin. Siz onu öz guruluş biznesiniňe ýa-ni urutdurdyňyz şo puly. Ine şo puly alan ýagdaýynda men hata etdim. Türkmenistanyň 1 milyon adamyna dermanlary götürüp bolýar. Diýmek, diňe şo pul bilen Türkmenistanyň ölýän adamlaryny saklap bolýar. Diýmedim diýene 90%. Näçip edilen o? Näçip siz şu pullary guruluş biznesine urutdurdyňyz? Çäler geçirip ýene şu pullary hem ogurladyňyz. Şu ýaly soralar köp. Kabinet ministrde ýygnak geçirýär. Diňe sizde kabinet ministriniň ornmasarlary ýa-ni ministrler, vice-premierler siz niýe edýär? O ministr Salavoruş ministr, hizat çözemok, prezident çözüyor. Yalan. Oturun yerinizden taşlap gidip banitsada özünüz halat gibi jirusu edip adamları goğrap, saklap, kömek etseňiz, size näme Türkmenistan prezident bir zat diýermi? Ýok. Habaram ýok ondan. Sizin edýän işiňizde. Özüňizi ýeriňize urmasaňyz, goýsaňyz, özüňiz şu banitsada halat giyip bir banitsany saklap bilýäňiz. Şu banitsa iň agyr ölýän agyr ýa-ni keseller ba banitsada, reanimasiyada köp adam ba banitsada ýanyna durup, doktoruň ýanyna durup, hemme zatlary üçin edip, kömek edip dursaňyz, eýýam şo ýerde diýmedim diýende
80% ölümler ağırlıyor. Yetip bolýar şonu. Siz paraholuk edip pul alanyňyzy gowy şu ýere gidip şu adamlara hüküm edin. Sebäbi sizin hemmeňiz jinayetçi. Sizin hemmeňiz banditler. Türkmenistanyň özüne milli lider diýen at bilen bir bandit şu öz bandit toparına kim saylaýany sizden saylap sizden pul alıp sizi bandit edip goýýar ya ministr edip ya vice premier edip. Şol ýaly bir Hudaý saklasyn paraxorluk sistemi Türkmenistanda. Türkmenistanyň özüne milli lider diýen bir kezap geraýinçi öňden gelýän Sowet sistemiň ýani saglyk goýuş sistemasyny ýykdy. Şoňa hiç tat diýmedik diýende diýmedik bolsa şu sistema diýmedim diýende 60% ölen adamlar goýardy. Onam ýykdy. Hemme puduklar ýykdy. Saglyk goýuş sistemany ýykdy. Şol ýaly bir ukypsyz bir idiot biz dolanykdy. Şoň üçin men size aýdaýyn hormatly watandaşlar, näçip Türkmenistanda şu ýaly adamlar ölýär. Näçip Pobeda kolhozyna ular ýaly koronawirusyň adamlar. Men başda düşündim. Menim koronavirus häzir size ýani reportaj edip durun koronavirus keseligi. Meni saglyk goýuş sistema, Fransal sistemasy gowrap dur. Üçürsem ılar kelip durlar. Düşünüp durlar. Yani hemme agyr ýagdaýlaryma taýar bolup durlar. Bular 70 milyonluk sistema işleyen bolsa, näçe Pobeda kolhozyna bir gaty ise 1,5-2 milyon adam ýaşaýar. Şol sistema şolary işlenýär. Sebäbi bu sistema Türkmenistanda düýünden ýok. Türkmenistanyň prezidenti öz günü bilen, öz garyndaşlary bilen Türkmenistany taýlamak bilen. 14 ýyldan bäri hi bir zat etdimi? Hi bir adama gynanjyny bildirdimi? Ya hi bir adama kömek etdimi? O ýerde tozundan adam öldi. O ýerde galan tupandan Liwapda adamlar öldü. Marda sallatlar öldü. Aşgabatda gany boluşup gyryldy. Hi bir adama şu ölen adamlaryň maşgalalaryna ya şol adamlaryň hatyratyna milli lider bolup bir gynanjyny bildirdimi? Ýok. Aldy şol adamlar. Pul berer, aglyny ýaptyryp, ýani ondan bermen pullaryny allap, şol inatlaryň aglyny ýaptyrdy. Onun yapmasa üstüne gaýtyp, emkeme sürüp, polis sürüp, onu gorkup saklapdy. O indi maňa aýdyn, şu milli lidermi kim şu? Haramzady. Jinayetçi Berdimuhammedow. Biz gaty şart ýagdaýda onu tutsak etmeli. Biz tutsak etmesek, bizi gyryp barýar. Hormatly adamlar, bir garaşyp bildik. Muň rehimligine, mähirligine garaşyp bildik. Ağlap, göz ýaşymy dökülip, kör bolup barýar. Sabırlyk edip diýişimizi gyzyp, ýani çydap, diýişler dökülip gitdi. Indi biz ölük gidip oturýarys. Mundan beter näme gerek? Mundan beter biz öz haklarymyzy almasak, biz özümizden ölmeýis. Dowam edeli Türkmenistanyň ýani koronavirus ýagdaýlaryny men size Türkmenistanyň gelen habarlary bilen ýene de ýani dikkatiňize habarlar bereyim. Marda Gargyn etrabynyň Aqaltyn Daýhan birleşigine adamlar paxtak edýärler. Guzaboy maşina salyp, ýani hemme adamlary distansam ýok arasynda, ýani ara çägem ýok koronavirusdan. O ýerde koronavirus ýok. Paxta bar ýerde koronavirus ýok. Şu adamlar paxta ýygdyryp, şol adamlara işe gitmeýän, ýani paxta ýygdyryp işledýärler. Bir ýaş gelin maşgala çağırdy. Öňünden aýdýar, men gidip bilemok, men yaramok. Onunla yerine birini berdiýärler. O yerine ýiberjek bolsaň pul tölemeli. Men pulum ýok tölemeli. Ona sen pulunu töle. Ýani ýygyljak paxtan pulunu töle diýärler. Men pulum ýok, pulunu töläp bilýän bolsam size haýyş etmerdim. Ýiberdim, gidip bilemok. Ýagdaýym agyr, ýani üsülüm bar diýse-de, ýok sen gitmeli ýa-da işiňden gidersin. Görýärmi şantaj edýärler. O gurgula aýal maşgala gidýär. Gidip bir näçe saatdan şöyle ağırdan çıkıyor. Ağırdan çıkıp yatıyor şu paxtan bir yani gırgında, paxta meydanı sonunda. Bunun yanına adam var böyle. Hemmeti bilýär koronavirus.
O görgüli şular bilen bir uzaboy maşinina oturdy. Şular bilen gatnaşdy, gürleşdi, ýa-ni o mikroplar ýaýrady. O görgüli şurada ölýär. Munyň ýanyna hiç kim baranok. Doktorlar bir 6-7 saatdan soň gelýärler. Ay tozandan bir nime dipdir, ýüregi durupdyr, laýzat diýip, hiç saat nime etmez, hoplat ýok, işläberin, dowam ediberin diýär. Ünsüň, saglyk boruş sistemi. Doktor gelip, ters informasiýa berip, allap adamlary gaýtyp gowraman tersine edýärler. Näme etmeliler? Hemme şo ýerdäki adamlary gaty çalt ýagdaýda banýyza eltip test etmeli. Kimde korona çıkan bolsa, olary izolasiýa etmeli. İzolasiýa diýmek öýlerine saklamaly, olary derman bermeli, olary kontrolda saklamaly. Näme bolup geçýär? Agyr ýagdaý bolsa, derhal banýyza gitmeli. Onu etmeyen gaýtyp tersine şol adamlar hiç zat ýok, zat diýip hekimden gorkup korona bar diýsek hekimler ýa kimler öýüne gaýdar paxta ýygmadylar diýip paxta planyny ýygdyrjak bolup hekimleriň gepini çykman şol ýok, hiç zat ýok, arkyny ýygmaryň diýip gaýtyp epidemiýanyň içine sokdular şol adamlar. Ine saglyk boruş sistemi. Şoň üçin näme bir garaşýar? Şol adamlar ýa maska bermeli, erkinç ýagdaýda işläp ýöler, bir bilen nimet ýöler. Haça maska bermeli şolar. Özüňizi erti test edip barlagyň egerde karnagy bolsa öýüňizde oturuň, gelmeň diýmeni ýa-ni geçin, gaýtyp tersine hoplat ýok, işläberin diýip lukmanlar aýdýar. Ine saglyk boruş sistemi. Şoň üçin biz Türkmenistanda Allahjan, Hudaý saklasyn. İstenen adam istenip wagt ötdiler. Şoň üçin şeýle tap bolun. Ine şol ýaly waka bolup geçýär. Ine mysal üçin Daşow vilayatyny, Daşow şäherine Andrey diýen bir ýeri bar. Şol ýerde bir 7-nji klas mektep okuwçysy ýaşajyk koronada sapakda çarşýar. Muny akdiýärler, derhal koronanyň bilýärler, reanimasiýa sokýarlar. Reanimasiýa sokýarlar. Bir näçe gün ýatyp, zordan ýaş bolansoň şol keselden çykýar şol. Ýöne şo ýerde klasdaky adamlary ýa öýlerine goýup test etdirmän gaýtyp hiç kim aýtman korona däl diýip ýa gizlep, ertesi ýene okuw klasa gelip okudyp, ýene mikroplar, viruslar ýaýradyp, ýene şol koronavirus garşy işleýän sistema. Direktorum hiç kim bilemedin koronadan men mektemde bir öldü, korona adı çıktı, meni basarlar diýip gaýtyp mulimlerden hemmesinden talap edýär. Gürlemen hiç ýerde korona däl, ýa-ni hiç zat bolmady. Ul okuwçada aýtdylar, ay bir tozaň, sende korona bolmady diýip ýa-ni hemme zatlar gidýärler. Sedim. Saglyk boruş sistemasy gaty tersi işleýär, oňdaşyndan administrativ sistema bu zatlar gidler, şol delta keselini mundan beter ýaýar. Ondan näýdi? Türkmenistanda koronadan adamın ölýän adamyň sany perip bolmady. Hemme şertler edilýär, şu ölýän adamyň sany köpüler ýa. Şonu mümkin bolýar. Bu bir ukypsy, özüni oňurmaýan, sistema işlemeýän, diňe paraholik sistemasy işleýän döwletiň siýasaty. O siýasatan Türkmenistanyň özüne milli lider diýen bir kezzap Geranişik alyp barýar. Onuň bir alyp barýan siýasat däl. Ol şonu alyp barman soň dören siýasat. Şol ýaly bir näme diýsem, döwlet durumdurlanyň şol ýaly derejede şol paraholy bir hierarkiýa edip şu sistemany gizläp, ýa-ni koronavirus ýok diýip ýaşuly hormatlanýan ine şeýle diýdi, koronavirus ýok diýip şonu gizläp, gaýtyp tersine saglyk boruş sistema tersine işläp, administrativ sistema tersine işläp, adamlar betbaşlyğa sokýar. Ine Pobeda kolhozynyň ýaşaýjylaryna men düşündirýän, ine şonuň üçin adamlar ölýär. Sizin kolhozyňyzda we beýlik ýerlerde. Sizin kolhozyňyzda mundan beter ýagdaýlar kynça ekologik problema tam goşulýar üstüne. Oňdaşyndan administrativny ýa-ni sistemasy ters işläp, sizin ýagdaýyňyzy hat ýa-ni agyr ýagdaýa getirýär. Üç tarapdan siz gysylýar.
Türkmenistan bir türme. Türkmenistan türme ve türmenin içinde de yankı şertler yok. Şunun için şu zatları bir durup ortalayar nazar bu düşer. Şol iza geljege biz gaýtmalylar, biz öňe gitmeli. Bul ukypsy, giranç, öňe milli lider diýip Türkmenistanyň tebigat baýlyklaryny ýaryp gezip ýören bir keza bizi öňe gitmeli. Biz diňe iza kılýar. 14 ýylda şun gadanyň zady ýok. 14 ýylda hemme zady ýykdy. Şu koronavirus, şu sistemaların işlemeýändi we şu sistemalar, yani administrasiýon sistema, saglyk goruş sistema, puduklaryň sistemasy, ykdysat sistema, kredit bank sistemasy, ogujuk sistema, hemme sistemasy, döwlet guruluş sistemasy, döwlet dolandyryş sistemasy, siýasat, hemme zat ters işleýär, hemme zat işleýän ok, hemme zat ýykyldy diýip görkezýär koronavirus. Şoň üçin ine koronavirus anyk açýar şu surady. Indi hormatly watandaşlar, siziň bilişiňiz ýaly koronavirus keseli başga döwletlerde de bar. Bu kesel diňe ýa-ni şun çykan keseller. Eýem bir ýyldan bäri gelip gelýär. Onu öwrenip bolýar. Saglyk goruş sistema o beýleki döwletlerdäki agyr ýagdaýda geçen ýanky hadisalary öwrenip o ýerden spesialistler getirip Türkmenistanda bir topar kesellerin, bir topar ölümlerin öňüne alyp bolýardy. Ol alınmaz, ol edilmez. Gaýtyp Türkmenistanda koronavirus ýok diýip gizläp ýanky bütün dünýäni allak gelýär. Näme edilýär? Ya Türkmenistan ösünlüğület ýanky zatlar gurulýar. Şol agşamky Aşgabatyň suraty hemme zat ýanypdyr, neon ýanypdyr, ýanky hemme zat gülýär. Bir surat görkezýär, ýöne hakyky suraty ine şu koronavirus. Ünsen Demir Koreýanyň ýolbaşçysy şol katastrofa ýa betbaşçylyk bolanda şu ýere baryp kostyumly jaýyň aşagynda ýykylan adamlar halat edip ýa-ni spasatorlar bilen işleýär. Bizim milli liderimiz näme diýär? Türkmenistanda diňe koronavirusdan diýmedim diýenler bir 100 oğlu adam öldü. Hem bir ses çykdy, gaýtyp koronavirus ýok diýip saglyk goruş sistemasyny ters işledip öldürüp administrasiýon sistemanyň hekimlikleri gilledip ýa-ni molyumlar, sadyklar, mektepler gilledip koronavirus badygyny ýa-ni hekimler paxta akydyp koronavirus bolsa da şöyle adamlary bir-birine keseller ýokdur. Ters işledip öldürüp gelýär. Diýmek durşyz Türkmenistan sistemanyň çalışmagy. Biz öňe gidilmez. Biz inni öňe gidip ösşä bir ýerde biz ölüp gidip oturýarys. Bu ýa maskaraçylyk, Hudaý saklasyn. Men seredimde käwat bir ýygenleriň kezzap ýegeni bar, bir biýhepde özüň orunlaýan. Kezzap Şammy diýen. Ine şu Şammy Türkmenistan prezidenti seredden şol iksem diýendir. Şolum şu Şammy ýaly biýhepdeçiler kostyumlar rahatlaryny giyinip ýa-ni görünüp özüne bir adam hasabyny alyp barýan bir şeytan. İksem şeytan. Gylyk käfetler hemden adam hylaman, hormat goýman, hiç diňe biýhepdeçilik haramlykly edýän bir iksany şeytan. Bir Şammy diýip halkyň içinde gelip halky gynap ýarap, zorlap, gylary adamlary öldürüp gelýän, öldürýän we beýlekli Türkmenistan prezidenti. Bir-birini görürler ýa-ni. Şoň üçin biz gaty dogry düşünmeli. Biz şul adamdan Bermuhamedowdan rehimlik, ýa-ni mehirlik garaşyp oturmaly. Biz gaty şart ýagdaýda galyp Türkmenistan düzeltmeli. Türkmenistanyň prezidentini gaty şart ýagdaýda biz tutuk etmeli. Ol jenaýetçi. Oň alyp barýan ýoly, onuň her karary uly jenaýet. Her karary üçin biz şuny ömürlük jenaýetde çekmeliyiz. Näme halk bolup bir 3,5-4 milyony goly halk bolup bir sany
Şamyň gylyk häsiýetleri bolan bir Kezzap Berdimuhammedowy biz diňle şuň astyna kösenip ölüp gidýär. Näme? Indi menden sorarsyňyz, bolýamrada biz näme şuňa garşy görüşmeli? Birinji görüş, biz öz haklarymyzy almaly. Her kim öz haklaryny almaly. İkinci, daşynak, Türkmenistan'ın daşynak adamlar. Siz Türkmenistan'ın içine doğun anlaşılanada smartphone alıp vermeli. Sadaka bolsun, kömek edin. Smartphone alıp vereninde siz şunun internetini töläp berin. $2 aynı. İnternet bolanma Türkmenistan'ın içine doğun anlaşılanada YouTube'dan şu kesele näme görüşmeli, şu da bolsa näme görüşmeli, öýleri bilip öýüni goraýmasa saglaýyp bu işini işlemeli. Biz Türkmenistan'da bolup geçen hadisalar, vakalar hemme zatdan habarly gatşat ýagdaý bolmaly. Gatşat ýagdaýda bolmaly. Daşynak bolýan zatlary biz olary iyi berip, olar habarly bolmaly, näme bolup geçýär. Bizim aramyzdaky aragatnaşylar gatşat ýagdaýda we gurulmaly we dowam etmeli. Ulanmaly. Ýa aragatnaşyklaryň ýa meçhur ulanmaly. Ondan bizde ýuwaş-ýuwaşdan agdybilik dörep başlaýar. Düşünüş dörep başlaýar. Onda biz agdyby bolup başlaýar. Seýa biz o surat, videolary paýlaşyp başlar, her kim derdini aýyp başlar. Ýuwaş-ýuwaşdan adamlar görür, bu masgatçylygy durdurmaly edip, ýa çykyş edip başlarlar, ýüzlerini açyp başlarlar. Günne bir adam ýüzüni açyp durýar. Indi aşagda halkyň içindäki adamlar düşünüp başlar. Biz Allah gelip bu hökümet öz hakyky betbaşçylygy gidilip bütün dünýäni Allah gelýär. Şoň üçin biz indi uklamaly, herekete başlamaly. Ine men köp adam bilen görüşýän, köp ýerlerden informasiýa alýan, helem uhlap ýören, yalan WhatsApp programasynyň aşagyna, gitmozynyň aşagyna ýaşap ýören adamlar bar. Ay beýlik döwletlerde de şuraya kynýagda. Ýok, o şuraya kynýagda diňe dünýäde Türkmenistanda, başga ýerde ýok. Alyp görme Özbegistanda. Öýle de delta bar. Ýöne uly ülmüyor o ýerde. Türkmenistan'da günne 0,036% adam ölüyor. İçindeki yaşayan galan adamlardan. Niye de var şuraya? Fransa'da 70 milyon oluyor. Halk yaşıyor. Günne 20'den 70'e çelli adam ölüyor. Onu da bulur yani görüş ya. Özün seride. Fransa 70 milyon oyuncu 20'den 70'e goly adam ölüyor. Olam garry, yani koronavirusu görüşüp bilmeyen, olarda kömek edilip, zat edip, saklap olmayan. Türkmenistan'da 2,3 milyondan min olay adam ölüyor günde. Oraya tapawul. Şurayalı zat hiç yerde yok. Buraya maskaraçılık hiç yerde yok. Şoň üçin biz şunu durdurmaly. Dolarları geçirmeýän. Diňe çörege we dermanlary pullary geçirin. Öz garnaşlaryndan habar tutun. Suratlary, videolary olardan alynda paýlaşyň. Türkmenistan'a bolup geçýän bikançylyklary bütün dünýä bilmeli. Biz bikançylyğa garşy görüşmeli. Şoň üçin Türkmenistan diňe sag bolun.